Türkmenistan'ın türlü sebeplerindeki çeşmelerimiz ilat arasında Türkmen hükümetinin 13. fevralda geçiren meclisinde ıglan edilen kadr çalışmaları bir gün soň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň täzelenme bilen bagly pikir alışmaların dowam edýändigini, adamlaryň köpüsiniň enni täze bellenýän ýol başylardan tas hiç bir üýtgeçiklige garaşmaýanlygyny habar berýärler. Türkmen hökümetiniň agzalarynyň prezidente berýän kasabatlaryna gaýtalanýan ösüş sanlary çeşmelerimizin aýtmaklaryna görä adamlaryň diňe gaharyny getirýär. Şeýle-de azatlygyň söhbetdeşleri jogapkar wezipe bellenilýän adamlaryň enni onlar çeýlibäri ýa tutuluna meňzeýän umumy sözleri aýdýanlyklaryny, olaryň uly gorkasyna işlemeli bolýanlyklaryna tas hem adamyň düşünýänligini belleýärler. Azatlygyň habarçylary ýurdun sebeplerini Milli Howpsuzlyk edaralaryny işleýän ýa odal işlän. Bu ulgamda ýakyn garyndaşy işleýän ýa odal işlän adamlaryň emhemi işgärleriniň pikir alışýan, ananşýan tanışlarynyň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Çeşmeleriň aýry-aýrylykda beren gurrunlaryndan çen tutulsa, soňky ýyllarda siýasat aktivistlere, garaşsyz jurnalistlere we bloggerlere garşy alyp barylýan repressiw göreş indiňe emhemi işgäriniň ykdysady gyzyklanmasyna, ýagny bu ýerden ödüni nähiller bir maddi behwit gözlemegine dayanýar. Emhemi işgärleriniň başga pikirlere garşy alyp barýan göreşinde hiç siýasy we ideologik sebäp ýok. Olar bu işi esasan öz güzeranyny gowulaşdyrmak üçin Berlin buyruk esasında dowam etdirýärler diýip ýerli synç aýtdy. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri aktivistlere garaşsyz pikirlerini beýan edýän raýatlary garşy repressiw batyşyny diňe ýokardan berilýän buyruk üçin hökümetiň aýlygyna bagly bolandyklary üçin dowam etdirýärler. Niýazow ýa-da Ulyberdi Muhammedow döwründäki ýaly ak ýürekden watan düýenlikleri bilen göreşýän diýäjek fanatik ýa-da ideýaly Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri tasgalmady. Deyip söhbetdeşimiz bu gurulma işe barýan adamlaryň ýöneki adamlara garanyna köp zady gowy düşünýänligini öňe sürdi. Onuň sözlerine görä emhemi işgärleri Türkmen rejiminiň durmuş reallyklарyndan dolýan ýaly öňedigini, halkyň siýasy ykdysady meseleleriniň inni köp bilbäri göre bile inkar edilýänligini gowy bilýärler we ikiçek gurulmdaşlykda halk passiv bolsa bu ýagdaýyň uzak dowam etjekdigini açyk dile getirýärler. Aýry-aýrylykda gurlaşylan hukuk goraýjylaryň bir näçesi Türkmen döwletiniň halkara awraýynyň pesdigini, siýasy orunynyň tasyn ýok diýerlikdigini öňe sürdi. Türkmen döwletiniň dünýäniň awraýly siýasy guramalary ýa-da bileşikleri bilen içkin ynamdar gatnaşygy ýok. Bu ýagdaý kanun goraýjylarda rejimiň gelejeginiň gümürtükligi baradaky pikirleri döredýär. Diýip daha şogully çeşme ýerli emhemi işgäriniň aýdan sözlerini salgylanyp aýtdy. Habarçylarymyz bilen anonimlik şertinde gurrundaş bolan harbylar we hukuk goraýjylar Türkmenistanyň güýç edaralaryny bir tarapdan rejime diňe aýly üçin hyzmat edýänleriň galanlygyny aýtsalar, beýleki tarapdan döwlet gullukçylarynyň içki närazylygyň artýanlygyny öňe sürýärler. Harbylar, hukuk goraýjylar bu närazylygyň soňky döwürde siýasy we ideologik renkleriniň hem görünüp başlandygyny aýdýarlar. Nähilin bolsa 2026-njy ýyldaky Türkmen harbiýlary we hukuk goraýjylary 2006-njy ýa 2000-njy ýyllardaky adamlar ýaly däl. Mundan 20-25 ýyl öňki harbiýler we kanun goraýjylar Sowetler zamanyndan galan kadrlardy. Olar köp halatlarda ortada we Sowet ideologiýasyna ýykyn edýärdiler. Emma häzir 25-35 ýaşlaryndaky harbiýler we kanun goraýjylar köp halatlarda Türkiýe birligiň Türkiýe Äzerbeýjan döwletleri bilen gatnaşyklaryň Turan birligi ýaly ideýalaryň tarapdarlary bolup görünýär. Diýip bir söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de söhbetdeşlerimiz ýaş hukuk goraýjy kadrlaryň arasynda dine ýykyn edýän Arap we musulman döwletleri bilen has ýakyn gatnaşyk gurmagyň tarapynda durýan. Bulardan başga Ýewropa, Abaşa, Günörtük Koreýa ýaly demokratik döwletler bilen gatnaşyklaryň tarapdary bolan, öz pikirlerini gorap bilýän ýokary bilimli, pikirini açyk aýdasy gelýän hünärmenleriň hem az därligini bellediler. Aşgabatly bir harbiýanyň azatlyk bilen anonimlik şertinde eden gurrungyny tasdiklamagyna görä, häkimetleriň dindarlary edýän bir kanun basyşlary bu işte satlyk diýilýän din wekilleriniň we hukuk goraýjylaryň hem ulanylmagy köp adamy gaty nägile diýär.
soňky ýyllarda kanunlar gowy işlemeýän soň durmuşdaky kynçylyklardan baş alyp çykmak üçin esasan öz ynançlaryna, gadymdan gelýän adamkärçilik gatnaşyklaryna bir uýan adamlar kä halatda gaharlaryny saklap bilmän döwlet resmiýetlerine bir sözler aýdýarlar. Aýrylykda gurlaşan söhbetdeşlerimiziň bir näçesi inni Türkmenistanyň bitaraplygy barada edilýän gurrunlary hem gowy garşylamaýar. 2026-njy ýyla gelip Türkmen harby we kanun goraja daralarynda ýurdun bitaraplyk derejesiniň tarapynda durýanlaryň sany iş ýüzünde gaty azalany meňdeýär. Sebäbi dünýäde bolup geçýän özgörüşlükler baradaky habarlary analizleýän adamlar güýçli goşun bolmasa kanun bir kimsiz işlemese sosial işçiň jemgyýet bolmasa bitaraplyk ýurdy gorap bilmez diýen pikiri barha köp aýdyp başladylar. Deyip Marly Harby öz pikirini paýlaşdy. Lewaply polisiýa işgärleri hem güýç edaralaryna adalaty, kanuny, münasip aýlyk haklaryna bolan isleg talaplaryň has artyp başlandygyny, ýagny bu ýagdaýyň öňki ýyllarda garanyny has gowy duýulýandygyny aýdýarlar.